Pakistanda polisiýanyň işgärleri mektep mugallimleriniň özlerini söwüşüjilerden gorap bilmekleri üçin yaragdan atmak sapaklaryny berdiler. Geçen ýylyň dekabrynda Taliban aglabasy çagylar bolan 150 adamy öldürenden soň ýurtda mektepleriň goragyny artdyrmak boýunça howpsuzlyk kampaniýasy alınıp barylýar. Kabulda onlarca musulman Fransiýanyň satiriki Charlie Hebdo jurnalynda Muhammed Peýgamberiň şekeliniň çap edilmegine garşy ýene bir protest geçirdiler. Demonstrantlar yerli hökümetden Fransiýanyň Parijdäki ilçehanasyny ýapmagy talap etdiler. Mundan başga da Charlie Hebdo neşri bilen baglylykda ýurdun Jalalabad, Hirat we beýleki şäherlerinde protestler geçirildi. Belgradda Serbiýanyň prezidenti Tomislav Nikolic Holokostyň halkara gününiň hatirasyna 2-nji jahan uruşynyň döwründäki Saymiste konsentrasiýon lagerine tapar etdi. Nikolic genosidiň pedalaryna dikilen monumente gül destelerini goýdy. Serbiýada uruşdan öň 17 000 töweregi ýewrey ýaşaýardy. Olaryň 90% töweregi faşistler we natsist hökümetiniň goldaýan yerli häkimetleri tarapyndan öldürilipdi. Ermenistanyň paýtagty Yerewanda kiçi biznesiň wekilleri salgytlaryň azaldylmagyna garşy eýem 2-nji gün protest geçirdiler. Demonstrantlaryň köpüsi bazarlarda we dukanlarda azyk satýan söwdegärler. Protestçiler salgytlary 1% azaldaýan täze kanun bilen has köp resmi namalary doldurmaly boljakdyklaryny aýdýarlar. Olar goşmaça dokumentasiýa işi giridilmezden häzirki 3,5% salgydy tölemek isleýändiklerini ma'lum etdiler. Aşgabatyň valyuta alış-çalyş nokotlarynda 2 aýdan gowrak wagtdan soň ýene-de nowatlar dörep başlady. Amerikan dollaryny satyn almak üçin nowata duran adamlaryň käbirleriniň aýtmaklaryna görä, valyuta satyn alma urundaky häzirki gopkun türkmen manadynyň Birleşen Ştatlaryň dollaryna bolan kursunyň ýakyn wagtda ýene-de üýtgejegi baradaky gürrüňler bilen bagly. Ýatlap geçsek, geçen ýylyň oktyabr aýynda Aşgabatyň valyuta alış-çalyş nokotlarynda nowatlar döräpdi. Şol nowatlar hem dollaryň kursunyň ýokary galjakdygy baradaky gürrüňler bilen baglydy. Manadyň dollara görä hökümetiniň gaçmagy bilen bagly ýyl arasyndaky gürrüňleri degişli resmiýetlere tasdikledik ýa-da inkar etdirip bolmady.